Maltım mulu paragay Sam adam bilen oturma turma Zinhar namart bilen sensi hüt gurma Gadırdan dostundan yüzün öwürme Barsaň depesine täj eder seni İçki sırın aýtma her bir namarda Sırın ile ýaýyp paş eder seni Ogry kezzap bilen owadoş bolma Malyňdan aýryp aç eder seni Soplar ýaňylyp aýtmaz senany Seher tursoň geçgey barça günäni Aýtma bir gıybet söz etme zanany Dogdogyň oduny duş eder seni Bir göç jigit näden ine ýar bolsa Jemalyny bir görmäge zar bolsa Aralykda bir şumra kyp bar bolsa Ýagşy dostuň bilen öç eder seni Maltym muly ile ýaýdyň nesihat Zinhar yaman bilen bolmagyň ülpet Hudaý berse saga datly bir perzent Garrygan çağında ýaş eder seni